Hemejana salam mehribanlar. Men Cennet. Backstage yani sahna arkası yapılışımıza hoş geldiniz. Mehriban ağalar. Deyken köp vaattan soň men yine sizin bilen. Gepleşigimiň bu gezek sanna ýene bir gezek. Siziň söýgüli aýdymçyňyz 3 ýyl eýleýdine ýylyň iň bet aýdymçy saýlanan söhbetçi Maýsyň täzekligine mehman bolar. Var, 2, 3. Hoşittin o sadece nasrenyana boğuy. Acayip duruyor mu? Salam söhbet. Salam, qowmadylar. Awda şükür. Salam söhbet. Salam Cennet. Söhbet ilk bilen aýdym klip barada gysgaça aýdyp berer. Baş üstüne ne şu gün görüşümüz ýaly täze aýdymyň klibini şekilde düşürüp pursata gidipdir. Yani nesip bolsa saňja öňerden size ödürler, ýetirer eler. Aýdymyň ady ýadymdamy. Sağol, bu klip näçe lokasiýadan ibaret bolar? Bir lokasiýadan ibaret bolar. Ne şu ýerde görüşümüz ýaly, öý ýaly burunlar, oğlanlar şu taýda geçmeli nesip bolsa. Söhbet bu aýdymyň sadyny, sözüni hengini kim ýazdy? Sadyny Recep Agaýew işledi. Henge Anna Şariýa Mirfunky sözüni özüm ýazdy. Bu klibi kim düşürýär söhbet? Bu klibi Burak Söýdere düşürýär. Nesip bolsa görürsiniz. Goý klip bolar. Üstünlük arzu edeceğiz. Täze ýylyçany ýene näçe sany aýdym we klip hödürlemekçi? Planşa diýiljekkä nesip bolsa gowy aýdymlar öňde. Nesip bolsa. Nesip bolsa. Eşitmede görä media temada ýani bizde täze gepleşige mehman boljakmyşdyňyz ýa-da ýan bolňyzmy? Nesip bolsa indi bolmaly. Klibiňizde mehman edilmeniz üçin köp sag bolun, işiňiz elmeden Köp bolsun. sag olun. Geçin kofeje üçin çaýja, şimdi Feýrana studiýa gelip turniýedende. Daş olur. Geçin çaýja, şimdi bizim klibi işler. Sag olun. Mine yadadım, sana yalvarıp Mine yadadım, içime salıp Sarılıp solup, direlip ölüp Yadadım ağlayıp onunu gülüp Anacım yok Tamam bizim bir söhbetin klipinin artık neylik söhbeti için görüyoruz, öğreniyoruz, söhbetler klipi düşürüyor. Sizle Cennet Bey'imiz, Kakbalon ve Ceyçin'in nesip olsa söhbetin diğer klipinin sahne arkasını görüyoruz. Ine mehriban agdalar söhbetçi Maýsyň täze klibinden düşürülüş wagtlary dur, size iň gyzykly pursatlary hödürleýär. Doğrudur. Fon açıp boyana. Dostlar, bu gezek gepleşigimiziň himayetkary Nuri Pök. Ünseren bolsaňyz men Nuri Pök'ň owadan köýnegine. Islenlik owadan matalar, owadan taýyn köýnekler Nuri Pök'de. Ah, pur, que fala, olmalı. Ne? Tipo gol tutuyor. Görýän hem de ýöne pikirinde bu da düşünüp ýa şeýle tapar berýän. Ahyrçyda mama kurýandy. Şeýle gelýän tapar şeýle. Mana benim yalan sözlerim yadımdami, yadımdami, yadımdami sen.
Salam. Salam. Gönül sorulara başlayalım. Bu klip neçe günde düşürilip bolar? Ay edil biz 10 ýaly günä çekip duramda. Edil ýöne şu taýda biz gornoduk. Taýda iki goňşyň söýgüsi bar ady diýýär. İkisi bile ýaşaýa. Bir goňşda tipa şoň ýaly. Üç taýda nesip boldy düşürip bolar dädir bir kısagyň dowamyny. Düşürilip bolan soň neçe günde taýin bolar? Montajym bir gün. Onda ýakyna täze klip taýin bolar. Nesip boldy ýakyna. Hem ýa-da getirer. O klip boldy umyda edýär. Nesip bolsun üçin janyp işleýär. Oglanlar gordular da adetlerini görýänsiň, şuwa göränsiň. Kak bu bir öýüň içi ýalyk hem sahna gurnaly. Oglanlara da köp minnetdarlym aýdym. Size de köp minnetdar sag bolun, taňa ýakyn. Näme, ýakyny galanam. Onda ýene bir gydakly soru berýän, söhbet bilen işleşmek kynmy? Söhbetmi? Söhbet aý. Umar iň gowdany aýdym töhüdüm. 7 diýen bir 7-10 minut gana gelýär. Hem bir esasat da şol 2 saat soňundan gelen bolmaly däldi. Wagtynyň 10 minut öňýän gelip taýin bolup durýar, ýani esasat şol. Onda iň üstünlikli klipleriňizden biri bolsa niçin üstünlik arzu edýär? Bolur. Size de sag bolun, köp minnetdar. Sag olun. Olle, taşa. Şeýlelik bilen gepleşmemiň soňuna geldik. Halan bolsaňyz live kasap tesir ýanmany ýatdan çykarmaň. Şeýlede öňkü sanlaryny görmedik bolsaňyz şu ýerden geçip görüp bilersiňiz. Mehriban agdalar. Eger Media Tama kanalymyza agda bolmadyk bolsaňyz, agda bolmagy ýatdan çykarmaň. Özüňize gowja seredin. Hoş sag bolun.